وصحبه ومن والاه. نعم يد الشيخ رحمه الله تفسير كلمة التوحيد، وليس المراد قولها باللسان مع الجهل بمعناها لا إله إلا الله تذندي ملدي لنا ما نيثنا بالمثل الذي مكلك قولنا تتلنا قيدي لا يمكن، فإن المنافقين يقولونها وهم تحت الكفار دينا دلة دي المكلك قولنا تتليان مولثو يادا دلة ديانن ولن لا إله إلا الله تذي peyda beryen olsa diye münafıklar yekulunaha diydilerem geçen zamanla ve yekulunaha ve diyelerim şu zamanla sonra da Allah Teala münafıkların derecesini de dedi kafirın nama aşağına dedi yani doğdukta yanına fidderkil esfeli minen nar dedi innel münafikine fidderkil esfeli minen nar Nisa suresi 45. Bu dünyada nama dille diyen zatlarının manisine itikat etmedikleri näme münafıklar bolýar. Şolar näme derecesi kıyamatta dowlukda kafirňa aşaky gatlagyna ýanjak diýär. Dark näme diýdik? Pesten beýge galsa näme diýdik? Darajat diýdik. Pese gaýsa gatlak näme diýdik? Darakat diýdik. Şunuňmy? Şoň üçin innel munafiqina fi'd-darkil asfali minen nar. Cennet näme? Darajat. Dowluk näme? Darakat. Indi gelin näme? Şeyh Fawzan hafizahullah näme açıklamasını okuyalım. El-munafiquna ellezina hum diye. Munafiqunlar barjak yerini de dowdukda. Fid-darkil asfali minen nar. Oduňa bin aşaky gatlagynda diye. Indi kim ol munafiqlar? Humullezina yuzhiruna al-islam ve yubtinuna al-kufr diye. Munafiqlar näme şeýle bir adamlar daşlaryna islam gorkadyp işlerine küfür gizleyen adamlar. Şunuňmy? Humullezina yuzhiruna al-islam. Musulmanlar näme güýç tapan ýerinde. Musulmanlar bek bolan ýerlerinde daşyndan islam gorkadylar. Dille la ilaha illallah diýip biz bilen namaz okap zekat beren bollar, ýöne işlerinde näme kafirdiler. Şunuňmy? Onuň bir de gizlediler. Munafık niýede dörýär aslynda? Burada düşünmeli. Mekke'de munafık bardymy? Mekke'de kim bardy? Müslim bardy, kafir bardy. Dogry dämi? Nem için Medine'ye gelenler Resulullah münafık döredi. Münafık diýilýänler arasynda kafir. Yani münafık Müslümanın güýçli ýerine görýär. Mekke'de näme? Kafir özüne men saňa inanamak diýmän. Hiç kimden gorkan ýok. Mekke'de näme? Güýçli kimdi? Müşrikler de kafirler de şoň üçin gönümel Peygamberimiň Allah'ına da söýýärler. Edýeden merýärler, washaplary öldürýärler. Öz kafir güýç tapan ýerine näme küfrüni gizleýär, äşkar etýär. Emma haçanla İslamda güýç duýan ýerine kafir näme etýär? Saňa İslam görkezýär, küfrüň içinde gizleýär. Şunuňmy? Şoň üçin rafidalar hem şoň alap baglanýar. Rafidalar sünnetden özüniň näme ejizligini görse, ýa bizem Ebu Bekir gowwarýar, Ömer gowwarýar diýär. Me güýç tapan ýerlerine näme? Göni sünniler garap munberlerde näme Rasulullah'ın ashablaryna näme gargyş edip başlaýarlar. Şoň üçin rafidalar, şaýlar näme munafyk. Hiç haçan näme şaýlara ýakynlaşýan bolmalar, ýakynlaşdyrjak bolmalar. Şaý Eýranlar, Iran käbir nämeler, Şialar. Tayyib. Humullezina yuzhiruna al-islam ve yubtinuna al-kufr diýdi. Munafyk näme üçin munafyk diýildi? İslamy gorkadyp küfrünü gizleýän üçin. Indi munafykda näçe zat bar eken? İki zat bar eken. Daşynda islam bar eken, içinde de küfür bar eken. Munafyga näme üçin munafyk diýildi? Alaqa iki hili vardır. Bir yerden giriýär, bir yerden çykýar. Şunuňmy? Şuň näme nafiqa diýerler. Girip çykýanyna nafiqa diýerler. Şoň üçin näme munafygyň Müslümanyň ýerinde bir geýýän donwa olam islam, öýdi ýalaklan ýerine barany da bir geýýän näme donwa olam küfür. Şoň üçin näme iki hilli, iki donly bolanlar üçin näme diýdiler? Munafyk diýdiler. Şoň üçin nafaga da nafaq diýenler. Yani girýän ýeriň we çykýan ýeriň we iki gapysy we iki tarapy we. Munafyga da näme iki ýüzlü diýdiler. Şunuňmy iki donly, iki näme ýüzlü, zul wejheynam diýer, iki ýüzlüm diýerler. Bular näme İslam'ın zahir güýçli ýerinden näme İslam nämesini uýduny gorkadyarlar, küfrüň uýjan ýerine de näme küfrüň gorkadyarlar. لأنه لما هاجر النبي صلى الله عليه وسلم إلى المدينة وصار حوله المهاجرون والأنصار
وقوي الإسلام وانتصر الدين في بدر. تلك الواقعة العظيمة التي طار خبرها في المشارق والمغارب، لأن النبي انتصر على صناديد قريش، وقريش كانت تاج العرب، وكان الناس ينظرون إليها. فلما انتصر عليها صلى الله عليه وسلم في بدر وقتل رؤوسها، عند ذلك قال المنافقون: نحن وقعنا في المدينة بين المهاجرين والأنصار ومعهم الرسول، وماذا نعمل؟ لجأوا إلى حيلة، وهي أنهم يظهرون الإسلام من أجل أن يعيشوا مع المسلمين ويحافظوا على دمائهم وأموالهم، والرسول صلى الله عليه وسلم ليس له إلا الظاهر. نعم دي حسن في غمام صلى الله عليه وسلم، لأنه لما دي حسن هجرة دنا في غمام نعم مدينة، صار حوله في غمام تورا ردلنا نركم المهاجر الأنصار شيء ده نعم إسلام عقد نعم إسلام نعم جماعة بريورتو نعم أنصار مهاجر بار برلشتي ثوابتنا نعم برلش مكتلر ثوابتنا نعم قوي الإسلام güç tattı. İslam gücüdü. Şeydi ben nama hatta Bedir Savaşı'nda nama İslam koşun nama yeniye. Öyle nehil yeniye kafirlan sanaditlerini Kureyş'ten en ulu menniyenlerini öldürüyorlar. Tilkel vakiatul azime diye. Ol nama katı ol nama azim. Ulu vakia oldu. Davarası ulu oldu diye o cennin Kulluktan yana diye onun haberi tara haberuha onun haberi uçtu diye gün nogor gün matar talbayın. Gün nogor gün matarda yer kalman ama onun haberi yetti diye. Nämşin o vakianın o cennin haberi beyle yayradı diye tevekkin Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem nama intasara ol cende yendi. Kimi yendi? Dine bir koşunu derle ödem sanadiydi Kureyş. Kureyş'in sanaditlerini, en bek kafirlerini, en güçlülerini öldürdü. Kureyş'in en ulusunu öldürmek yani Arap'ın en ulusunu öldürmek bu şova. Zaten hem Arap kime terettiyadi, Kureyş'e terettiyadi. Zaten Kureyş nama kânet tâcül Arap diye. Şan kellesinde nama tâcın bolşiyalık diye Kureyş'in mertebesi nama Arap'ın nemetinde Arap'ın yanına tâcşiyalıktı diye. Ve kânen nâsu yanzurûne ileyhe diye. Ve hemme Adem'ın Kureyş'e terettiyadi diye. Ne ilmanında Kureyş'e terettiyadi? Beylek Araplar durun nama Kureyş'ten Peygamber'in arasında davası iki doğanın dayegenin davası. Kureyş'ten Peygamber'in ama doğanı olan karnına istemedi. Çünkü iki doğanın davasına koşulman diyedi beylek Araplar. Kureyş'e teredin, Kureyş iman etse edin, Kureyş iman etmeni de etmeyin diyediler. Çünkü hem Arap Kureyş'e tererdiler. Zaten Kureyş Mekke'nin saklayıp veren en moğollu dinleri saklanılıyordular. فلما انتصر عليها صلى الله عليه وسلم في بدر يعني في غمام صلى الله عليه وسلم قريش بدر ده ينن فن وقتل رؤوسها وقالوا بشلرن ققنن فن عند ذلك قال المنافقون مدينة ده قال المنافقlar ne dediler نحن وقعنا في المدينة بين المهاجرين والأنصار ikodun arasında dediler Ansar ve muhacirler arasında qallık dedi münafıklar وما هم الرسول ve yanlarına da peygamberler inne bulan. Önleme ansarların yanında peygamber yoktu Mekke'de de. İnne Resulullah neme bar ashab ansaru muhacirler bar ulan neme Medine'de İslam şehrine cemlendiler. İnne münafıklar neme alada düşüp mâza na'mel. Öbara neme fikraklıyalar neme etmelinni ben. Şeydi ben neme leja'u ila hiyetin. En sonuna gelen neticeler neme leja'u urunlular hile. Hile urunmalı olur. O hileler neme وهي أنهم يظهرون الإسلام. مسلمان صران مولين başka çare yok dediler. Şunun baralın eşhedü en la ilahe illallah ve eşhedü enne Muhammeden Resulullah kelimemiz şöyle bu dem siz yalak Müslüm diyen mولين. Ne için? İman edenler için mi? Yok. Min ecli en yaişu ma'al muslimin. Müslümanların arasında sağ aman yaşamaklıkları için. Ve yuhafizu ala dimaihim ve nama canlarını ve emvalihim ve mallarını saklamak için. Bunun nama İman sözün dille getirmekliklerinden garazi hakikatten nama Allah avadete hakkıl ilah ve Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem onun Resulü bu dinem nama hemme dinler bodan hak din bir yok mani suratı nama kanagat bilen iman etmeni bu sözü söymeli o zatlar yoktu kalplarına yüreklerine bu söz demeklikten dine maksat bir arkayın yaşayıp nama canını malını korumaktı. Ve bilyadeler Peygamberimiz ve Resul sallallahu aleyhi ve sellem neyse lehu illa zahir. Peygamberimiz nama bir zahirine İslam korkuyorsa şon ulan nama Resulullah şeklenerdi. Şunun mu?
onun yüreğinde sinlemek o vakitler etmedi. Şoň üçin näme? El-İslamu yahkumu bil-zahir diye Peygamber. İslam zahirine teretiyor. Wallahu yetevella serair. Ama kıyamatta sırrında, içinde, kalbinde näme niyetten edin onu Allah'ın ödü näme sen eden niyetine göre veriyor. Ama bir yürekler bilemiz. Şoň üçin zahirine teretiyor. İslam orkoduna İslam'ın näme muamelesini veriyor. Küfür orkoduna da küfürün muamelesini veriyor. La yedri anil kulubi illallah. Kalpların näme hakikaten bilýän bir Allah. İmanı çyndan etdimi, diller etdimi biz bilemiz. Şoň üçin biziň wajibimiz näme? Femen azharal İslam qabilna minhu. Hatta yadhhara minhu ma yukhalifu zahira. Nifemen kim? İstendiň adam bolaýsyn. Azharal İslam. Bize İslam görkezdi. Qabilna minhu. Onun İslam'ın kabul etdiýäs. Ta ondan näme hatta yadhhara minhu. Ta çykýança ondan ma yukhalifu zahirahu. İslam'ına näme ters gelýän we çykýança. Yani İslam'a girdimi şondan tamam. İslam'ını bozýan amal etmedimi muslim diýip gelýär. Emma İslam'ını bozýan amal çykdymy ýa onda näme murtetdiginiň näme öz hukmy var. Ve qalu la ilahe illallah. Inne buların hilesi nämedi? Müslümanlaryň içinde ýaşap İslam okujak bolsalar la ilahe illallah diýmekdiler. Hakykatdan näme diýdiler. Ve qalu la ilahe illallah diýdiler dille. Ve şehidu lirrasul bir risaleti ve hakikaten şayatlığa merdiler ey Allah'ın Resulü sen peygamberdi. Yöne zahiren dille diýdiler. Kalpten diýmediler. Kema qala Allahu Teala Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve selleme näme diýe? Owadan urlayanlar vardır diye. Allah naýmagan. Şunuňmy? Owadan urlap munafıklar sana näme diýerler diye. İza ja'akal munafiqun. Geler diye munafıklar ýanyna geler. Gitjek ýeri ýok. Özlere näýle gelerler? Qalu neşhedü inneke le rasulullah. Ağızlaryny doldur, täkitde aýdarlar. İnneke yen sen şeksiz şüphesiz Allah'ın Resulü diýerler. Wallahu ya'lemu inneke le rasulu. Yani Allah näme yalan şaýatlyga mätäşler. Şunu. Allah bilýärsen näme onun Resulüdür. Ol kafirler näme yalan şaýatlygyny Allah Taala itibar edene. Şoň üçin onun şaýatlygy näme gerekde yalandan berýän. Olar bermese de näme Allah bilip dur senin näme onun Resulüdür. Wallahu yeşhedü innel munafiqine lekâzibûn. Ey Muhammed ya sallallahu aleyhi ve sellem. Allah sana näme güwä geçýänler şu munafıklar näme lekâzibûn. Näme yalandan diýenlerni. İttehadu ýöne näme üçin diýdiler? İttehadu eýmanahum junnatan. Ýöne olar näme öz imanlaryny özlerine jünne perde edip tutundylar diýär. Şunuňmy? İttehadu eýmanahum junnatan. Ýöne näme üçin iman etdiler? İmanı etmek üçün etmediler denim imanı näme canlarını, mallarını cünne etmek üçün, goramak üçün näme diýdiler diye. Cünne yani sutratan yestetiruna biha. Yani özlerine näme perde hükmüne iman eden bolýar. Näme şonuň bilen örtünürler ýaly. Yani İslamyň doğunyny ýöne canny, malyny goramak üçün diýdiler diye. Fel munafiquna dakhalu fil İslam. Munafıklar İslam'a girdiler. Haçan lemma ra'aw kuvvetel muslimina zahiran. Haçanda görünürden soň dolu göz yetirenlerden soň näme musulmanlaryň güýjüni äşkar, zahiran aýdyn görünürden soň. Ve baqaw alal kufri batinan vel iyadu billah. Ýöne näme batynlaryna, yüreklerine, işlerine näme küfürlerine galdylar diye. Vel iyadu billah. Allah gorasyn munafıklıkdan. وَلِذَٰلِكَ جَعَلَهُمُ اللّٰهُ فِي الدَّرْكِ الْأَسْفَلِ مِنَ النَّارِ تَحْتَ الْمُشْرِكِينَ. Şoňşuýam Allah Taala näme bulan beýle imany näme öz şahsy dünýäwi berfitlerine ulanmaklyk üçin diýenler sebäpli nämetdi fid-darkil asfalla goýdy. Jehannemiň iň aşaky gatlaryna müşrikler maşagyna goýdy. Müşrik kim? Abadetul awsan, buda çokunanlar. La ilahe illallah da diýmediler. Muhammedar Resulullah da diýmediler. Müslümanların namaz okap, zekatlar, hacem etmediler, cihad etmediler. Münafıklar şulardan hemen etdiýärdi. Subhanallah diýen. Münafıklar şulardan hemmesini etdiýärdiler. Cihad etdiýärdiler, namaz okýardylar, zekat berýärdiler, hacem etdiýärdiler. Şunuňmy? Hatda Peygamberimiz görende turup öwýän ekenler. Ay sen plan. Peygamber dengenden geçip giden soň bir-birlerine näme diýer ekenler? Görseňiz şey diýäýin diýen ekenler. Görseňiz şey diýäýin diýen ekenler. Munafıklar. Ýöne şonda näme abadetul awsan. Bu paradlaňa maşagynda munafıklar.
تحت الملاحدة سبحان الله حتى ملحد لدنا ما شاءتكن ملحد كم أصلا إله yok yani Allah din peygamber doğdu cennet hayır sevap bu zatlan bar bir derek şunu adamlara näme bir neşe hükmünde yasalan zatlar diyenler şolongum teyinleken näme şun münafıklar beýle näme betbagat bolly li azimi jurmihim diye bulan jurmy günäsi gaty ulu boldy diye Belki İslam'a şu neçeni yetip gelen näme ziyan şolong sebebinden bolýar. Şu wagt İslam münafıklar kim? Şaýlar. O näme öte geçen soplar, tawrlar, öwliýalar, pirler dünýäni dolanýar bilýär. Näme sorasaň berip, näme hatta biýin gysanyny çağırsaň Titanik ýaly paraxody näme hemme adam hükü bilen şeýdip götürüp bu ýere geçirip bilýär diýär. Mana münafık şol adamlar. Şoňşun hatta Türkmenistan'dan barakan Kipr diýip bir adat vardyr. Türk bilen näme arasynda. Şo taýda Nazımul Haqqani diýip bir näme bar. Sof tarikatçy bar. Haqqani tarikatynyň şeýhi. Ulil hasta haja gitýän bolsa, şoň etbary şoňa haja gitýärler. Şoňa haja etýärler bar. Bir topar zatlar gurrun berip, iň soňunda näme diýe? Ýöne musulmanlaň akyllysı bilýär bizim musulman däli. Öyle diline diýär o kulağımdan eşitdim. Musulmanlaň diýär ýöne ol gülen bolup ýumura salan bolýar da şunu. Oýun edip diýen bolýar. Ýöne çynyndan diýip otyr. Ýöne musulmanlaň akyllysı bilýär bizim musulman däliligimiz diýär. Ýöne näme akmak saadalary bizim özlerinden saýyp gelip berýär. Bir İslam diýilýän wagtda diýär bir hoşa üzüme sıkyp suwun içersiň diýär. Şoňa alagatdy. İslam fıktık suwun alyp diýär. Qawğına milletinem Araplardan da buýman berler diýär. Yani sakalı goýma, jihad etmen, eýtmen, beýtmen şu zatlar näme? Gawy bolan hökmünde. Şunuňmy? Bildirmen diýär. Näme şun münafıklar beýle boldy diýär? Li azimi jurmihim we khuda'ihim we makrihim diýär. Olaň İslamy eden mekirleri, hilesi we khuda'ihim we eden näme? Allawlary ve eden jurumlary, günäler gaty uly boldy diýär. Bulan qiyalak näme hile? Bulan qiyalak näme? Yalan ýagyşyryp jenayet näme eden tapylmady diýär ýerim gözünde. Şoň şöm näme? Bulan qiyalak näme? Kıyamatda da erbet azap çekjek tapyljak däl eken. Bular näme Allah'ını ağlayanlar höýtdiler. Heýden Allah'ını Allah. Allah Teala näme diýär Bakara 9-njy aýatynda? Yuhadi'un Allaha wellezina amanu diýär. Olar näme şin diýdiler diýär. La ilahe illallah. Yuhadi'un Allah, Allah'ını ağlayanlar höýtdiler diýär. Allah'ını wellezina amanu ve iman edenlerine hida etýänler höýtdiler diýär. Ağlayanlar höýtdiler diýär. Heýden Allah'ını Allah höýtjek ýeriň nere? Yuhadi'un Allaha wellezina amanu. Olar näme şin diýdiler? Allah'ını ve iman edenleri ağlayanlar höýtdiler diýär. Ve ma yahda'una illa anfusahum. Yani olar hakykatda näme? Diňe özlerini ağladylar, ýöne we ma yeşurun. Ýöne özlerini ağlayanlar näme bilmediler diýär. Fel munafiqu yekulu la ilahe illallah. Munafik la ilahe illallah diýip otyr we huwa fi'd darkil asfali minen nar. Şonna da näme? Cehennemin aşağında teyinne diýär. فكيف تقولون إن نعم مشركler rad etýär. Şeyh näme zamanasında müşrikler rad etýär. Däýsen ki gawrlara çokun öllerden hajatlan dilenlere şeyh müşrik diýen. Ola şübhesi näme de bolan? Sen nädip la ilahe illallah diýen adama müşrik diýen. Ne getirýär münafıklar diýädim diýen akdy. Olar nädip la ilahe illallah diýenem bolsa dowdahyň teýine düşýär diýär. Bularam näme şu eden zatlar üçin la ilahe illallah diýenem bolsa dowdaga düşýärler diýär. Müşrik bular diýär. Şunuňmy? Şoň şun diňe la ilahe illallah diýdiň boldy gutordy da. Şunuňmy? La ilahe illallah dille diýeniň ýetene. La ilahe illallah dille diýen bolsa münafıklar näme? Cennete girmeli. Rasulullah'ın zamanında näme? La ilahe illallah diýdiler. Bile cihad etdiler, namaz okudlar, zekat berdiler, hac etdiler. Şonu da näme fi'd darkil asfali minen nar. Ýöne bu wagtda adamlar şübhede näme? Hatta şeyhe de diýiler şübhe. Fekeyfe tequluna la ilahe illallah. Inna la. Ha? فالمنافق يقول لا إله إلا الله وهو في الدرك الأسفل من النار. Hatta näme? Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem ölenden soň
Araplar murtet bolýar. Ebu Bekir radıyallahu anh nämet ya. Şu murtetlen garşy cihat iglan edenine Ömer şu şübhe düşýär. Ömer radıyallahu anh. Ey Ebu Bekir, keyfe tuqatilu nama men qala la ilahe illallah. La ilahe illallah diýerler. Nädip olan garşyna urş edibiljekdi. Şonda Ebu Bekir radıyallahu anh näme diýär? Zekat namazyny ýollaşy diýär. Kur'anda näme zekatsız namaz agdalyna. Şu zekatla namazy bölüni gyrjak diýär Ebu Bekir. Şoň alaqlama alan raýyndan näme bet durdy bolýar. Ömer bildim Ebu Bekir'in diýýänlaryny dogurdyny. Bir wada sahabalar düşdiler. Sahabalar näme şübhä düşdiler. La ilahe illallah diýen näme näde öldürip bolýar. Şoň üçin Peýgamberimiz diýer başga hadisde. Men qala la ilahe illallah, ha? Ve kafara bima yu'badu min dunillah faqad asama minni dima'ahum ve amwalahum illa bihaqqiha. Ve haqquz zekat min ve zekatu min haqqi la ilahe illallah dedi Ebu Bekir. Ebu Bekir Allah'ın sahabe bolmadı şunu. Ve zekatu min haqqi la ilahe illallah. Şoň şeýle cihad etdi. Ben hakiki la ilahe illallah diýip hakkını ver, zekatyny ver. Yo zekat berjek dedi onu. Bermesen onda näme men la ilahe illallah senin hakkını aljak dedi. Elimden vermeden kılıç bilen barıp aljak dedi. Indi şu wagtda adamlar şübhede näme la ilahe illallah desen bolly, gutordy, sana näme garansa, zaman, cenneti, nämetsen ediler, aragys, qanaat, dine sev, Allah sev. Şu la ilahe illallah seni boğarar hiç fikir etýärler. Yo, ebeden. Bu düşünce näme? Ýalňyş düşünce, şoň üçin şeyh rahimahullah näme bize giýilen ters düşünjäni näme düzeltýär. Fe keyfe tequlun inna la ilahe illallah yekfi mujarrad at-talaffuz biha. Inni nädip bu zatlar bilenizden soň siz diýbilýäňizde la ilahe illallah yekfi mujarrad at-talaffuz biha. Diňe dille diýeniň yeterlik bolýar diýbilýäňizde. Diňe dille diýeniň yeterlik bolýar diýäniňiz dogry bolsa, onu Peýgamberiň eden zatlar ýalňyş bolýar munafyklar. Allah Taala'nın munafıklar arada ona iğnelen ayetler ýalňyş bolýar. Yok, Rasulullah'ın eden zatlar munafık bilen, sahabaların eden zatlar munafık bilen, Allah'ın iğnelen ayetler munafık bilen ýalňyş däldiseňiz, onna siz la ilahe illallah diýmeklik barada näme düşünjäňizi düzeltmeli bolan. Onna sizin ýalňyş. Ya Allah'ın ýalňyş ýa-da näme la ilahe illallah diýip onuň aşagyna şirki küfür we başlanyň ýalňyş. Allah ebeden ýalňyş bolmaly. Ona kimin ýalňyş? Adamlar ýalňyş. Şoň üçin näme la ilahe illallah la yekfi mujarrad talaffuz biha. La ilahe illallah näme şertleri ýerine ýetirilmän. Iň birinji buýranda tawhid ol edilmän. Iň birinji gaýtarana şirk. Onun gaýtarylman, onun talabyna laq ýaşalmasa peýdasy ýok. Şunuňmy? Nämşin we haula'il munafiquna fi'd darkil asfali minen nar. Munafıklar diýdi şonda näme cehennemin teýine düşdiler diye. Ve hum yekulun. Yani hayatında näme munafıklarım aydardılar la ilahe illallah diye. Yani onu da cehennemin teýine. Ne buların näme? Bulan üstünde bu balık geçen zatlar fedelle. Bir de näme anlatýar? Delalet etdi enne mujarrad nutqu biha la yekfi. Diňe nutuk dille sözlenmeklik bu sözüň yeterlik däleken. Haçan sana bu sözüň näme dille diýende peýdasy berjek? Bi'tiqadil qalb. Yüreğin bilen şu la ilahe illallah manisyny itiqad etsen. Yani şu yüreğin bilen la ilahe illallah dille diýen sözüňe näme manisyna sen iman etmeli. Ne manisyna iman etmeli? Yani la ilahe illallah diyen adam ibadetlerine bir Allah'ın birlemeli. Ve Allah'dan başka bolan, şokulan, bağlansan zatlarının hemmesini terk etmeli. Şunu sen şu doğru deyip itikad etmeli. Ve onu kısımlığım şu la ilahe illallah näme aslına gelmeli. Buyurduyanlardan etmeli, buyuranlardan etmeli, kaytaranlardan kaytmeli. Ve onu kısımlığım şu la ilahe illallah näme talabına layık yaşamalı. Ana şu zatlar edip. On kısımın bilen şu la ilahe illallah hükmüne gelebilirsen, la ilahe illallah hakiki manisyna itiqad edip, iman edip, ol manini söyleyebilirsen, ana şonna dille diýilen la ilahe illallah näme peýdasy berýär. Enne munafıklar näme diňe dille diýärdilermi? Yok. Ma kaunihim yusalluna we yetasaddaqun. Yok. Munafıklar diňe dille diýen aklar namaza mı koýardylar? We yetasaddaqun, we sadaka da berýärdiler diýär. Yani şonuna da şolar cehennemde. Şoň üçin la ilahe illallah köpe näme? Yani örtünere bir donmaly. Şunuňmy? Bugün
kamını yayan möcök diyorlar. Şu köp münafıklar näme? Şu la ilahe illallah doğumunu geyip aşağından näme? Şirk eylet diyorlar. Enne şoň üçin bir adam la ilahe illallah deyip şu la ilahe illallah tevhid buyruğuna gelip şirk qaytarsan qaytmasa namaz da muhalefet. Sadaka da vermesin, peydası yok. Dedim bizde geçmişte misal var. La ilahe illallah dediler, manisini kabul etmediler. Yani namazı mı okudular, zekat da verdiler. Nire düştü şolar? Fid derkil esfeli minen nar. Cehennemin teyine düştüler. Neme diyenle bunu açıklar? El munafikuna yusallun ve yetesaddakun. Münafıklar namazı mı okudular? Yetesaddakun, sadaka da verdiler. Ve yahrucune lil cihadi ma'ar Resulü sallallahu aleyhi ve sellem fil zahir. Zahiren şeyle neme? Hatta Resulullah'ın cihadı da çıkardılar diye. Velakinnehum munafikuna fi kulubihim. Yani yürek diyen vat neme? Münafık diye. Yüreklerinde neme? Kafirlikler, ayrılman ne? Yani dillerine, daşlarına yakulun aydardılar. La ilahe illallah diyediler. Peyda verdi mi? Lem tenfa'hum. Peyda vermedi. Velakinnel murad. Onunla maksat ne meken la ilahe illallah? Men kâle la ilahe illallah dehalel cennet diyen hadisten ne meken? Maksat ne meken? Velakinnel murad. Kavluha ma'a ma'rifetiha bil kalb. La ilahe illallah'dan murad. La ilahe illallah sözün demeklikten. Göbeğine tutulayan vat nâme? Kavluha dimeleken ve nâme yüreğun lenem, kalbun lenem. Onun manifini bilmekliyken. Onun manisine düşünmesen, onun nâme la ilahe illallah seninkinden talep ettiğinlerden bilmesen, dine dille dilenmeyi peydası berene aslanam nâme senin ıhtikat etmesen, kalbun onun manisini bilmesen, dille dilmekle isteyenem yok senin. ولكن المراد قولها مع معرفتها بالقلب. Yani murad nâmeken la ilahe illallah diýmekliken we yüreğiňle näme manysyn bilmekliken, manisyna boyun bolmaklyken. Ve mahabbetiha ve söýmeli bu sözi. Näil söýmeli bu sözi? Bu sözüň buyurýan wadyny söýmeli. Bu sözüň buyurýan wady näme? Tawhid, bir Allah ibadet etmek. Yani Allah'ı söýmeli. Halisan lillah arasta Allah ibadet etmekli söýmeli. Ve mahabbeti ehliha ve şofana näme? Şu tawhidi adamlaryň söýmeli. Arasta Allah'ın bir Allah ibadet edip, ondan gaýra näme ibadet etmejek bolýanlaryň söýmeli. Soň näme etmeli? Ve buğzu men halafaha. Dine söýmeklik yetene. Ve söýgüň gatdanly şu la ilahe illallah'ny söýmeýänlerim ýigrenip başarmaly. Dine ýigrenmekde ve muadatihi düşmançylyk edip başarmaly. Elinden, dilinden näme okuňýaran bolsa şu tawhidin düşmanlaryna, şu la ilahe illallah düşmanlaryna näme düşmançylygyň bolsa, näme diýanyň bolsa, näme ýetirjek bolup başarmaly. Soň şu la ilahe illallah näme diýen adam cenneti diýilenne näme gözüne tutulýanlar. La ilahe illallah dille diýilmedeken. Ve o sözün buyurýan watlary maniler söýülmeleken, ıhtikad edip inanylmaleken. Bu la ilahe illallah ehlilerin söýülmeleken. Ve bu la ilahe illallah düşmanlaryna näme ýigrenmeleken we ödüňe düşman taýylmeleken. Umumy näme söýüňi ýigrenç diýilýän zat şu la ilahe illallah näme aslynda bolmaleken. Seni onu söýýän näme üçin? Şu la ilahe illallah'da birleşenimiz üçin. Onu bunu ýigrenýän näme üçin? Şu la ilahe illallah'da birleşmenimiz üçin. Şoň üçin bizi jemleýän zat tawhid bolmaly we biz aýyrýan adam tawhid bolmaly. Bizi jemleýän zat millet bolmaly. Şunuňmy? İslamda milletçilik ýok. Bizim ejemil kakımız İslam olanlar. Şunun en esası ejemil kakımız İslam. Bizim näme İslamdan başka ejemil mi yok? İslamdan başka kakımız da mı yok? Bizi jemleýän zat näme bolmaly? İslam bolmaly. Biri yurt cemlemeler, biri bir karta cemlemeler, biri bir granitsa cemlemeler, ya bir grazdanstva cemlemeler. Şunun biri cemlemeler näme bolmaly? Tawhid bolmaly, İslam bolmaly. Bir aýyrýan adam näme bolmaly? Şahsy behbitlerimiz bolmaly. Şunun dawa jenjel bolmaly. Dünýäwi dawa jenjel bolmaly. Biri aýyrýan, biri düşman etýän zat näme bolmaly? Şu tawhidin tersi bolmaly. Tayyib. İni näme diýär? El muradu min qawli la ilahe illallah. La ilahe illallah ben golun tutulýan zatda we qawluha bil lisan, dil bilen diýmeleken. Nahilak ma i'tiqadil qalbi biha, şu dille diýen zatyň manisyna näme şeksiz şübhesiz inanmaleken.
Yani kabul etmeleken. La ilahe illallah tevhide çağırayanın kabul edip tevhide gelmeleken ve şirkten çağırayan, qaytarayanın kabul edip şirkten qaytmeleken. Vel amele bi muqtadaha ve talep etiyen vaadına göre de amel etmeleken. La ilahe illallah bizden talep etiyen vaadlarken la ilahe illallah diydin mi? Bana ibadet et diye. Ne talep et diye. Biz Allah'a ibadet etmeleken. Sen la ilahe illallah diyen mi? La ilah bilen başlayan. Allah'dan başka ibadet edilen zattan hemmesini terk et diye. Biz ne etmeleken? Ağlacağını, çöpü çör, kavurdur tümmökleri, Allah'dan başka neyme zatları, çağırıp sığınıp, hacetlerini sorap öğrenmedik taşlamalı kere. La ilahe illallah dedin mi? Hakkı var, yeri gelenine cihad et diye. Azan gıygırlıya, vakti gelir, namaza koy diye, malın meşhura yetti mi? Zekadını ver diye. Müslüman doğanına neyme? Yardım ver diye, yağdayın ollu, hacet diye. Şu zatlar la ilahe illallah talep etiyen zatları. وموالاة أهلها ومعاداة من خالفها. أمة نيتندات شيء. الحب في الله والبغض في الله ديليانات. Allah için söyleyip Allah için yigrenmeli liyamat yok. Muhammed ümmetinde yok şu an. Nâmetmen şu zâdı diretmeli. Söylüğü yigrenç dileyanat nâme Allah için olmalı. Seni on söyleyen Allah için. Yani Allah'ın dinine gelip yüründüğün için söylemeli şu demeyin. Onu bunu yigreniyen Allah'ın dinini tutmayan için yigrenmeli. وَالْمُوَالَاتُ أَهْلِهَا dediği şu la ilahe illallah talavına layık yaşayabilen adamları sen söymeli. Şolarla kollaşmalı, şolara yardımcı olmalı. Ecirlen yerlerine kömek vermeli. Yağdayın olsa ağzını doyurup yalan ağzını yayınlarmeli. Bir yerden ama ey doğanım deyip senden kömek talep etti mi Allah'a konu barmalı, kömek etmeli sana. وَالْمُعَادَاتُ مَنْ خَالَفَهَا şu la ilahe illallah talep etiyen vaatlarına karşı çıkan adamlardan ama düşmançılık etmeli. Tevhide karşı çıkıyor mu? Yigren. Denem karşı itine çık. Şirkire vasıflanıracak olayım. Yigren. Sonra düşmançılık et. Bir yerden ama şu tevhidin ehline eziyet yetirliyor mu? Yağdayın olsa barda kömek et. وَهَذَا هُوَ الْحُبُّ فِي اللّٰهِ وَالْبُغْضُ فِي اللّٰهِ şu Allah için söyleyip Allah için yigrenmeli değil yani vaat. الموالاة أهلها والمعاداة من خالفها هذه اليامات هذه كلها من مقتضى لا إله إلا الله يعني قال لنا هم سنن لا إله إلا الله نعم طلبت يام بعد دي ولهذا قالوا شنو شيء نعم ديدلر لا إله إلا الله لها 7 شروط لا إله إلا الله 7 şartı var yani şart değil yani adam na'am şobaadın dürst olmaklığı için gerekli yani namaza kosan kavul olmaklığı için Teret almakla şartlı diyorlar. Namaza kosan ha? Kavul olmakla için. Ulluk yaşına yeten olmakla şartlı. Namaza kosan kavul olmakla için. İslam'a giren olmakla şartlı. Yani şu şartlar olmasa namaz diyen ibadet senin kavullar. La ilahe illallah'ın şartlar varken. Neyse diye 7 sanat diye. Nazzamaha ba'dul ulema bi kavlihi. Kâr ulemalara biz yalık yalta taliplere kömek var yalık. 7 şartın plan deymekte goşku fetirlen üstünde beyan edip ilmun yakinun ve ihlasun ve sıdkuka ma'a mahabbetin ve inqiyadin vel kabulu laha diye. Yani ilm olmalı. Şu la ilahe birinci şartı ilm. La ilahe illallah sözünün manisine düşünmeli. İlmi dediği şu la ilahe illallah'ın manisine düşünmeli. Birinci şartı. Manisine düşünmesizden yani dille kaytalasan peydası yok sana. La ilahe illallah manisine ama la ilah nefyün niye? Allah'dan gayri ibadet edilip çokunulayan zatların bazı nefiyet, inkar et, taşla, terk et diye. İllallah isbatun ibadetlerin bazısının eyetine kavuşur. Allah ver diye. Allah'ın yolundan başka içeri etme diye. Birinci şart ilmun. Şu la ilahe illallah'ın doğru manisine düşünmeli. İkinci şart yakinun. Şu la ilahe illallah'ın ilmini bilenlerin yakin şekilde şek, şübhe, kabul etmeyecek derecesinde kalbinde oturmalı. Yani yakin birinci şartının doğrudur. Sen şu la ilahe illallah'ın ilmini bildin değil mi? İlmini bir Allah'a ibadet et, şirki taşla diye. Şu ilmini bilen zadın gaydıp seninle şek, şübhen kabul etmeliler. Ana şu yakin niye? Şu ilmini yakin dereceye yetir. La ilahe illallah bağlatında yeten ilmin yakin dereceye yetsin. Oğlum el-munafi liş-şek. El-yakin el-munafi liş-şek. Yani insanın hasanı şu la ilahe illallah doğru düşünenini yakin dereceye yetmeli. On yakine yetenliğine ne edip bilmeli? Sen
bir Allah'ın ibadete hakkıllığına, ol çöplüğün, çörlüğün, öwliýalaryň, pirleň ibadete münasip dälligine näme düşünenlerden şek şübhem kabul etmeler. Yani öwliýalar çyndanam yetişenakmy garay. Näme Allah bilen ýene birini çağıram da ne bolanokmy garay, hemden şübhelenýär. Ne oňalyk bolmalar. Sen bir Allah ibadet etmeli, ondan başga ibadet edilýänler kim bolsun ibadete münasip däl olur. Senin kul boluşuna olurum Allah kul. Şu ilmini bildiňdämi la ilahe illallah. Şuna yakynyň bolsun, yani şekin şübhem bolmasyn şu düşünenlerden dogurdygyna. İkinji şerti ve ihlasun bolmaly. Şu sen la ilahe illallah'ni arasda Allah'ın arzalygy üçin diýmeli. Şu sözüňde näme munafyklaryň kyýaly malyny janyny saklamaklyk üçin diýmeliler. Ve ihlasun. Sen näme ilmini bildin la ilahe illallah. Onum yakin derejeye getirdin. Şu ilim bilen yakin diýen zat näme? Senne arasdalyk getirmeli. Olam ihlas. Nähil manada arasdalyk getirmeli. Senne şirkden we onun galynlylaryndan hissat galmalar. Şunu ýankyçynyň bilen diýmeli ýygyň naqy sıdkyn qy. İhlas näme? Hasanna bir adam la ilahe illallah ilmini bilip durust dogry manysynda düşünse. O bilen adam yakin derejeye etse, hey şoňalyk derejeye yeten adamyň kalbyna şirk, şek, şübhe diýilýän galybylarmy? Yok, ihlas. Şu ilim, yakin sen näme? Senin näme şirkden we onun galynlylaryndan halas bolmaklygyň, araslanmaklygyňa näme sebäp bolmaly. Sen araslanmaly. Ve sidquka we ödem näme? Çynyň bilen diýmen şu la ilahe illallah. Munafyklaryň kelyk yalandan dillen diýmenler. Ma mahabbetin ve ödem söýmeli sen. Şu la ilahe illallah onun ehlini, buyurýan zatlaryny sen näme söýmeli. Ve qiyadin ve şu la ilahe illallah talep etýän zatlaryny inqiyad, teslim etmeli ödeme. Tawşyrmaly. Allah men sen gulum. Sen menne näme etsen ihtiýarly, meniň hatda öz erkime de ihtiýar ýok diýmek. İnqiyad bolmaly, boyun bolmaly, tawin bolmaly, eýermeli. Ödümü de doğru la ilahe illallah'ın hükmüne teslim etmeli vel kabul ilaha ve la ilahe illallah'ın buyruklarından kabul etmeli. Sana tevhid buyurdum, kabul et. Vallahi Rabbim kuturdu, men dine seni birleyen. Sen ibadeti hakkıllymeli. Seni şirkten gaytarýarmy? Şu gaytargyny sen kabul et. Gönü näme şirkten gayt. Bu näme şertleri? Zada Şeyh Sa'd ibn Atiq rahimahullah şertan thaminen faqal. Akawir ulamalarym näme 8-nji şertini goşdylar. Yani umumy 9'a yetirildi de. Yani hiç näme 7 diýen bilen 8 diýen bilen 9 diýeniň arasynda ihtilaf ýok. Yani näme Sa'd ibn Atiq rahimahullah näme etdi 8-nji şertini goşdy. Olam ve zida thaminuha al-kufranu minka bima siwa al-ilahi min al-eşya'i qad ulliha. Ve zida thaminuha. Ve 8-nji şertem arttyryldy diýe. Ve zida bu 7 şerte ýene bir şert arttyryldy. Thaminuha yani 7 ýene bir şert arttyrsak näçe bolýar? 8 bolýar. Olam näme al-kufranu minka bima siwa al-ilahi min al-eşya'i qad ulliha. El-kufran, senin näme terk etmekligiň talap edilýär. El-kufran, terk etmekligiň talap edilýär minka, senden näme zatlary? Bima siwal ilah, Allah'dan başga näme minel eşya, näme zatlar qad ulliha ilahleştirilen, hudaylaştirilen bolsa. Yani sen şu 7 şertine dolu düşüp, öýüňde amala aşyrdyň da şu 7-nji şertini. Senden ýene 8-nji şert var. Olum, Allah'dan başga ilahleştirilip, hudaylaştirilen zatlarynyň hemmesini sen taşlamaly. Elinde alacağın var mı düşündün Allah'ın? Boyunda nasıl birin dağdanın ya itin ağırlığın sıçan ak boku var mı? Allah'ın. Boyunda nasıl birin doğudun deyişi gözmoncuğun var mı? Zın. Atan babam garrı mağsım oğul Allah galı verse plan pir, galı verse plan pir. Şey deyip neyme doğa dilelerinde Allah şehre ettiyen mi? Oğula Allah galı verse de anırdakini hemmesin zın. Kim olsun taşla. Allah'dan başka hiç kim çağırma. Şu deydi. وزيد ثامنها الكفران منك بما سوى الإله من الأشياء قد أولي هذه دقيقة. Sekizin şertem näme? Şu 7 şertine gow dolu düşünüp, itiqad edip, on kusunundan gelip, öz hayatında amala aşırdın mı? Şu 8-njini etmesen 7 sene tapılmadık ýalyk. 8-nji näme? Allah'dan başga ibadet edilen näme? Hudaylaştyrılan zatlar terk etmeli. Taşlamaly şunu. Ýöne bir näme Allah'dan başga ibadet edilen zatlar terk etmeliyse
Sövüye dip düşünmeler. Köplenç müşrikler ina bize etyen töhmetleri. Vehhabiler evliyalar, pirlere sövüyeler diye. Vehhabiler peygamberlere sövüyeler diye. Yani bizim peygamberlere, evliya, salihinlere näme sövmekliğimizi näme diýip düşünýärler? Yani onları ibadet etmeliler diýmekliği sövmeklik diýip düşünýärler. Ya evliya pirlere näme ibadet etmeliler diýmeklik onları sövmeklik däl, hakykatda näme onları söýmeklik. Şunuňmy? Şoň üçin peygamberimizin en gowwaran ady näme onun özünde? İnnema ana abdun diyen. Men gul diyen. Fekulu emret ya vel emru lil vücub. Sizem. Kulu aydın abdullahi ve rasuluhu.